Beşi arkadaş şeherine işe girdildi. Şeherin mümkünçülükleri täze derejesine çykýar. Arkadaş şeheriniň aragatnaşyk internet ulgamyny ýokary tezlikli 5G tehnologiýasynyň işe girdilmegi bilen ýurdun taryhyndaky ilkinji akylly şeheriň döwrüňdir dünýäniň täzeçilikleri bilen aýakdaş gidýänligini, barha kämilleşýänligini aňladýar. 5G-niň maglumatlar geçiriş tezligi sekundda 20 gigabayta ýetse, her 24 kilometr million sany guruluşy biriktirip bolýar. 4G plus bilen deňeşdirilende oň tezligi 20 esse ýokardyr. Bugünkü gün täze şeheriň hemme ýerine doly elýeterli bolan mobil aragatnaşygyň 5-nji nesli edara kärhanalaryň işini tez we oňoýly dolandyrmagy, sanaly hyzmatlardan çalyk peýdalanmagy mümkinçilik berer. Muň özü döwletiň ykdysady innowasion kuwadyny, ýylatyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň hiliniň ýygyderli gowlandyrýanlygynyň aýdyň misalydyr. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onda Türkmen portaly bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutmaň.